Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň zeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň başyny Türkiýede aktivist Dursultan Tağanowa saklandy. Dursultan Tağanowa Istanbulyň deportasiýa merkezinden boşadyldy diýen ad bilen çap edilen habarlar çekýär. Şoňlan birlikde bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny hem Türkiýede aktivist Dursultan Tağanowa saklandy diýen ad bilen çap edilen gepleşik çekýär. Aşgabat, Qarabağlarda doğrular 24 manada çenli ardanladı. Aktivistler Türkmenistanyň siýasatyna garşy protest aksiýalaryna başladylar. Hormatly arkada Berdimuhammedow ogurlanyny ýerine gaýtar diýen ad bilen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulan habarlaryň bäşligine girdi. Aşgabat, Qarabağlarda doğrular 24 manada çenli gymmatlady. Prezidentiň dogulun gününi belläň ýalydy. Türkmenistan garasyzlyk bayramyny bellädi. Aktivistler Türkmenistanyň siýasatyna garşy protest aksiýalaryna başladylar. Türkmenistanlylar Abaşada, Şweýsariýada we Türkiýede protest aksiýalaryny uratýan ad bilen çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Şeýle-de bu hepde türkmen görnüşleri 39-njy hepde adly foto sergimiz. Açyk söhbet, Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk synagy, baknalyk we bagtyarlyk ady bilen çap edilen videomuz hem köp görüldi. Bu hepde okujularymyz Dursultan Tağanowa Istanbulyň deportasiýa merkezinden boşadyldy. Täze kitapda dünýä ýurtlaryny birleşdirjek maksatlar seljerlýär diýen ad bilen çap eden habarlarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna ses goşup öz pikirlerinizi, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hepdeniň zemini odalyk Sowet ýurtlarynyň taryh ilmindaky soňky 30 ýyldaky täze tendensiýalar, hususan taryhy täzeden ýazmak synançyklary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Bilşimiz ýaly Türkmenistan 27 sentýabrda Garasyzlyk gününiň 30 ýyllygyny bayram etdi. Emma odal Türkmenistan bu bayramy 27 oktýabrda belleýärdi. Bu taryhyň täzeden ýazylmagynyň ýene bir. Şonuň bilen bir wagtda da synançylaryň köpüniň pikirçe oňaýsyz synançy boldy. Emma taryhyň Sowet döwründen soňky öwrenilişine bir topar oňyn tendensiýa hem bar we taryhçylaryň soňky ýyllarda çap edýän videolary barha Kanadamyň ünsüni özüne çekýär diýip synançylar aýdýar. Azatlyk Radiosu postsovet ýurtlarynyň taryhy we taryhy täzeden öwrenmek we ýazmak meseleleri şol sanyny bu mesele Türkmenistanyň seredilişi barada 19-njy asyrdaky imperiýa taryhyny, şol sanyny Merkezi Aziýadaky Rus agalygyny öwrenýän taryhçy alim, Angliýanyň ýokary okujaýlarynda taryhdan sapak berýän professor Alexander Morrison bilen söhbetdeş boldy. Dr. Morrison, postsovet ýurtlaryna şol sanyny orsiýetde taryhy täzeden ýazmak synançyklar edilýär. Ýöne Türkmenistany geçmezden postkolonial tendensiýalar we olaryň mümkin bolan netijeleri barada sorasym gelýär. Eýsem postsovet ýurtlarynyň her biri taryha täze ýa-da öz milli wahwitler nukdaý nazaryndan seretse, bu orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda bolşýary ul oňuşmazlyklary getirip bilermi ýa-da nähilem bolsa bu bir kada hem öwürlüp bilermi? So it's an interesting question, I think, because there is, I think, quite a widespread perception that bu gyzykly soraw. Sebäbi meniň pikirimçe öňkü Sowet respublikalarynyň arasyna postsovet bölünşikleriň zorlukly wakalary ýazyp biljekdigi hakyna ören giň ýaran bir düşünje bar we bu elbetde Orsiýet we Ukraina babatyna hakykatdan boldy. Ýa-ni ýakyna bolsa Ermenistan bilen Azerbaýjan meselesine şeýle boldy. Emma beýle zat Merkezi Aziýada bolmady. Ýagny men bu ýerde hakykatda umumyň alanyny postsovet döwrüne siziň bilişiňiz ýaly Merkezi Aziýadaky zorlukly wakalaryň gaty çäkli bolanyny nazarda tutýar.
tutýaryn. Munyň esasy misaly Täjikistanda bolan raýa turşy, emma ol Täjikistanyň içinde boldy. Bu uruş postsovet ýurtlarynyň arasynda bolan uruş däl. Şeýlelikde postsovet döwründe biziň Merkezi Aziýa ýurtlaryny gören zadymyz elbetde döwlet gurmak işiniň dowam etdirilmegi boldy. Biz 5 postsovet respublikasynyň ählisiniň Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň we Gyrgyzstanyň odaly belli bir derejede Sovet döwrüne işlenilip düzülen şol milli tarihlaryň köpsüniň ilki döredilen wagtyndaky ritorikalary esasynda emma käbir möhüm goşmaçylary bilen täze milli ritorikalaryň döredilýändigini gördük. Mysal üçin aýtsak, Özbegistanyň Mirza Ulugybek, Alişir Nowaý ýaly şahslar beýik özbek şahslary hökmüne bir ýamdan bäri ýatlanýardy, hatyralanýardy. Ýogsa siziň bilşiňiz ýaly Nowaý bugünkü gün Awganystanyň çägine ýerleşýän Hıratda ýaşapdy. Ýa bolmasa Ulugybek Timuritlerden Timuritler bolsa Merkezi Aziýadan hakykatda özbekler tarapyndan gysylyp çykarylypdy. Emma muňa garamazdan ýa özbek dili ýa-da häzirki Özbegistanyň territoriýasy bilen baglanyşygy nazara alynıp bolar. Häzirki zaman ýurdunyň mirasynyň bir bölegi boldy. Ýöne Sovet döwründe Emir Timuryň hatyrasy tutulmazdy. Ol tiraniýa, feodal zulümkeş hasaplanyrdy. Her niçikde bolsa bugünkü gün postsovet Özbegistanyň milli ideologiýasyny esasy şahs bolup durýar. Şeýlelikde Sovet döwründen bäri bu ýerde milli taryhyň mazaly özgördilendigini we ona uly ähmiýet berilýändigini aýtsa bolar. Emma muňa garamazdan meniň täsirini gören zadym bu ýagdaý açyk çakmışyklary alyp gelmedi. Käbir meselelerde gatnaşyklaryň yaramazlaşmagyna getirdi. Hususan Täjikistan bilen Özbegistanyň arasynda gatnaşyklar yaramazlaşdy. Sebäbi olar köp ugurlarda biri-biri bilen bäsleşýärdi. Men bu ýerde elbetde kimlik meselesini nazarda tutýaryn. Siz bilýänsiňiz, olaryň arasynda örenken umumy medeniýet we miras bar. Onsoň bu ýagdaý zatlaryň ýa özbek ýa täjik tagmasy bilen tagmalanmagyna getirýär. Hakykatda bolsa bu zatlar olaryň ikisine hem degişli. Bu ýagdaýlar ahyrynda Daşkent bilen Duşanbäniň arasynda köp ýyllap göne uçur gatnaşyklarynyň bolmazlygyna getirdi. Emma bu hakyky çaknyşygy alyp gelmedi. Toprak dawalary bolsa degişlilikde kiçi boldy. Olar esasan Fergana jülgesini Täjikistan, Gyrgyzstan ýa-da Özbegistan arasynda ýüze çykdy. Ödem olar köplenç ýokary hökümet derejesinden gaýtmatda hakykatda yer suw üstünde turan yerli dawalar boldy. Meniň pikirimçe bu ýerde milli tarihlaryň gelip çykyşy bilen bagly problemalar bar. Men olaryň içinde köplenç halatda o diýen anyk bolmadyk manydaky taryhy problemalar hem bar diýip pikir edýärin. Özüm men olary Merkezi Aziýa halklarynyň arasynda tapawut duýgusyny güýçlendirip biljek umumy taryhyň köpsüniň üstüne örtýän problemalar diýip pikir edýärin. Emma iş ýüzünde bu ýagdaýlaryň netijeleri biziň Kavkaz ýurtlaryna ýa-da hakykatdan hem Orsiýet bilen Ukraina arasynda görenimizden has az problemaly we has az toksik boldy. Men diýjek bolýan zadym, Sowet Soýuzy dargandan soň Aziýada milli jewislige belli bir derejede üns berilmegi düşnükli zat. Sebäbi bu döwletleriň ählisi täzedi, hemmesi biraz gowşokdy. Olaryň barysy ykdysady sartgynlary başdan geçiripdi. Käsiniň ören garşyk ilaty bardy. Hususan Gazagystanda 1991-nji ýylda etniki köplük ýokdy. Şeýlelikde döwlet gurulşy prosesine umumy milli ritorika basym berilmeldigi belli bir derejede düşnüklüdi. Meniň pikirimçe megerem Täjikistan ýa-da Türkmenistan babatda edil beýle bolmasa-da häzir bu ýurtlarda ýeterlik derejede howpsuzlyk duýgusy bar. Bu adamlar indi Merkezi Aziýa halklarynyň biri-birinden nä derejede tapawutlanýanyny ona basym berip başlap biler. Emma hakykatda olaryň medeniýet, aýdymsaz edebiýat we dil meselelerini ören köp umumlygy bar. Şeýle-de olaryň ören köp umumy taryhy bar. Mysal üçin Rus basywalçylygyndan öň Merkezi Aziýanyň gün ortasyna döredlen 3 döwleti Kokandy, Buharany we Xiwany alyp görsek, olaryň hiç biziň etnik diýip adlandyryp biljek döwletimiz bolmady. Buhara dolandyrjy elitasy özbeklerden we täjiklerden durýan döwlet boldy. Xiwada siz türkmenler ören möhüm rol oynadyňyz, hususan onuň ýaragly güýçleriniň içinde. Kokand elitasynyň içinde bolsa, iş ýüzünde Gyrgyzlar we özbekler möhüm adamlar boldy. Meniň pikirimçe bu taryhy gaýtadan açmak Merkezi Aziýa ören oňyň täsir ýetirip bilerdi. So I think rediscovering that history could have very positive effects for modern Central Asia. Dr. Morrison, aýdylşy ýaly taryh ýeňijiler tarapyndan ýazylýar. Häzirki pursatda ýeňijiler kimler? Şol wagtda Rus tarihçileriniň arasynda hem imperiýa siýasaty aslynda ýoýulan taryh faktlary täze göz bilen garap, başgasy pikir öwürýänler bar. Bu meselede esas çelgi, orientir näme bolmaly?
So who are the winners today? I suppose it depends on what level you're looking at it. I mean Hawa bu unkun kim yeňji? Meniň çakma görä bu seniň muňa haýsy derejede seredýänligiňe bagly. Men bu ýerde olara her bir Merkez Aziýa döwletiniň içinden seredilişini nazarda tutýaryn. Ýagny meniň pikirimçe, hud döwlet we döwlet tarapyndan ygtyar berilen we döwlet hiýetçiliginde bolan retorikalar giňden dawralanýar. Ýogsa olar hususan Gyrgyzstan we Gazagystan ýaly beýlekleri garanyna has jany raýat jemgyýeti bolan ýerlerde belli bir gapma garşylygy hem duçar bolýar. Elbetde egerde biz aýdaly rus diline hasanygy internete giňrek nazar aýlasak, onu käbir derejede meniň pikirimçe Merkez Aziýadaky rus retorikasy şinnem agdyklyk edýär. Bu belki de bir tarapdan uly möçberdäki sanlara bagly bolsa, beýlik tarapdan elbetde ortaýytyň aýratynlykdan Merkez Aziýa döwletleriniň her birinden şinni hem baý we has güýçlü döwlet bolmagy bilen bagly. Ýöne bu ýerde her bir Merkez Aziýa ýurduny we ortaýytda taryhçylaryň ýazýan we çap edýän zatlarynyň çen tutsak hakykatda köp özgörüşligiň bolup geçenligini aýtmak isleýärin. Sebäbi olar Sowet döwründäkiden has az gödäwçilikde saklanylýar we bu dogry belki de Türkmenistan bu meselede kadadan çykma bolup biler. Şeýle-de bu Özbekistan babatda hem dogry bolmany biler. Emma Özbekistan hem inni hakykatda biraz açylýar. Ortaýyt babatda aýdylanyna bolsa, hawa bu ýerde döwlet retorikasy bar we bu retorikadan çen tutulsa, ortaýyt hiç wagt kolonial güýç bolmady, hemde şol bir wagtda da beýik güýç boldy. Elbetde olar muňa buýsanýarlar. Ýöne bu iki zadyň arasynda gapma garşylyk bar. Şeýle-de hatda bu ýerde paralleller bolsa da olar ortaýytyň günwatar kolonializmini, Fransuz ýa-da Britan kolonializmine deňelmegini islemeýärler. Emma men çynlyky taryhçylaryň köpüsi bu meseledäki pikirini gaty açyk aýtdy diýip pikir edýärin we ortaýytda bu liniýa eýermeli bolmadyk gaty kän alym bar. Olar Sergey Nikolaýewich Abashin ýaly adamlary Sowet döwrüne etjek boluşlar ýaly bir gödäwçilikde saklamaýarlar. Şeýlelikde ortaýytda diňe şol bir görnüşdäki zatlar çap edilmeýär. Mysal üçin aýtsak, Merkez Aziýada 1916-njy ýylda bolan gozgularyň bu wakalaryň 100 ýyllygy bilen bagly düşündirilişini, hususan bu meselede Rus we Gyrgyz taryhçylarynyň arasynda giden çekişmelere seredip bileris. Gyrgyz taryhçylarynyň käbiri rewolýusiýanyň Rus paşasy tarapyndan güýç bilen basylyp ýatyrylmagyny genosit diýip adlandyrsa, Rus alymlarynyň käbiri muňa ören erjeli garşylyk görkezdi. Meniň pikirimçe, iň netijeli çemeleşme hemişe dialoga, gepleşige üns berilmegi bolsa gerek. Başgaça aýdylanyna, ne Rus ne de Gyrgyz taryhçylary öz berkitmeleriniň arkasyna çekilip bir-birine zat syňmaly. Muňa derek iş ýüzünde Rus we Merkez Aziýa taryhçylary jemlenip bilelikde maslahat geçirmeli. Hatta olar gelip özara ılalaşmazlyklaryny dowam etdirseler de bir-birek bilen özara gürleşmegiň, pikir alışmagyň usullaryny, ýollaryny tapjak bolmaly. Taryhy täzeden ýazmak esasy ugur ýa çeligler bar aýdylanyna, men bu ýerde hakykatda birinji soraga jogap beremni aýdanlarmy aýtalap, Merkez Aziýada Sowet döwrüniň döredijiligi bolan ören berk milli çäklerden belli bir derejede çekilmek zerurlugy barada pikir edýärin. Siz bilýäňiz, bu ýerde bir çykarylmaly many bar. Ýene Hyýwany mysal getirip aýtsam, Hyýwa gürrüňsiz özbek taryhyna degişli hasaplanýar. Şonuň üçin Hyýwa üstünde işleýän adamlaryň köpüsi esasan Özbekistanda ýaşaýar. Emma Hyýwa şol bir wagtda özbek taryhy bolşy ýaly türkmen taryhy hem bolup durýar. Belki de şol wagt dolandyrjy dinastiýanyň içindekilerin köpüsi özbek bolandyr. Ýöne muny Hyýwanyň oturumly ilatynyň köplügi babatyny aýdyp bolmaýar. Onsoň siz bilýäňiz, iň gowy taryhçylar bu zatlary milli serhetleriň çäginden daşarda seretmäge ukyply bolýar. Şeýle taryhçylaryň biri uly nesilden meniň uly hormat goýan adamlaryň biri merhum özü Gazak we karyerasynyň uly bölegini Gazagystanda ýaşap we işläp geçiren Timur Beysenbiýew. Emma ulu Kokandyň taryhyny öwrenmek bilen uly adawray gazandy. Elbetde Kokanda özbek döwlet hökmüne seredilýär. Emma Beysenbiýew ol döwletiň dolandyrjy elitasynyň egerde biz şunu günne ulanýan häzirki zaman milli ýa-da etniki kategoriýalary ulansak, özbekleri, gazaklary we gyrgyzlary öz içine alýanyny görkezmegi başardy. Onsoň hakykatdan hem ol döwletiň taryhyna dogry düşünjek bolsak, haçan bu bölünçükleriň o diýen uly ähmiýeti bolmasa, onu biz ol milli ýarlykları arkada goýup, oňa öz wagtyna laýyklykda we öz mazmununy düşünmäge çalışmaly. Emma oturumly we çarwy ilatyň arasyndaky käbir beýleki bölünçükler şinni hem hatta 19-njy asyrda hem möhümdi. Ýöne ol ýany Beysenbiýew öz boluşly dar çäklerden has aňyrdaky zatlary görmegi başaran adam boldy. Ýogsa onuň özi Gazakdy we düşünýär ýaly Gazak taryhynyň üstünde işlemeldi. Emma ol muny etmedi. Ol özüni beýle dar çygyra salmaga ýol bermedi we bu meniň hut görmek isleýän zadym. Diýjek bolýan zadym elbetde hakykatda men Merkez Aziýaly taryhçylaryň öz isleýän üstünlik döwürleri
ýurtlarynyň ýa ýerleriniň taryhy üstüne işläp bilmegini islerdim. Onsoň siz bilýäňizmi näme üçin biz uzagyndan Birleşen Padşahlygyň öňüne barjy taryhçysynyň Türkmenistanyň gelip çykmagyna umyt baglamaly däl. Men bu ýerde sebäp görmeýärin. Dogry, bu bolýança belli bir döwür geçip biler. Ýöne ol biziň hakykatda ymtylmaly zadymyz. Ýöne gysga möhlet nukly nazaryndan alnanda eger Amerika Azia taryhçylary biri bilen has kän hyzmatdaşlyk etseler we ýangy ýakynlar üçin hem gaty gawanjaň teredilen olaryň boluşlary ýaly milli siloslary bölünen taryh hakyna ýazsalar bu gaty bolardy. Until recently quite jealously sort of separated into these national silos, as it were. Dr. Morrison, Türkmenistanyň yerlik häkimetler her ýylyň 12-nji ýanwaryny Göktepe galasynyň Synan gününi ýurt gorap ölenleriň hatyry gününi bellemäge başladylar. Emma soň bu ýatlama güni 1948-nji ýylda bolan yer titremesini ýok olanlaryň ýatlama gününe goşuldy. Döwlet elçiliginiň häkimet dugat bolsa inni Rus padşahynyň goşunlarynyň Gadabatda, Göktepede eden kırgınçılıklaryny ýatlamakdan gaça durýar. Siziňçe bu näme aňladýar? I think it almost certainly there almost certainly is a political explanation behind it. Meniň pikirimçe munyň arkasyna göz görnetini ýaly syýasy düşündürüş bar. Men onuň anyk nämedigini bilemok. Men şu ýylyň ýadyna ortaýetlik härdeşlerimiziň gurunan halkara maslagatyna gatnaşdym. Bu maslagat ruslar bilen türkmenleriň arasyndaky taryhy gatnaşyklary bagyşlanypdy. We ol ýerde Türkmenistanyň gelenleriň hem käbiri çykyş etdi. Şonu bilýäňizmi? Bu gatnaşyklaryň pozitiv we konstruktiv taraplary aşa kän nygtyldy. Men muňa ören hayran galdım. Emma bolup geçen zorlukly wakalar hususan 19-njy asyrda ýa-da Göktepede bolan gyrgynçylyklary Xiwo basylyp alnandan soň 1873-nji ýylda bolan ýumut gyrgynçylygy hakyna hiç kim gurrun etmek islemedi. Ondan men bu barada gurrun etmeli boldum we munyň tanqid etmek üçin edilmeýänligini belledim. Sebäbi elbetde Britaniýa hem öz koloniýalaryna gyrgynçylyk edipdi we bu 19-njy asyrdaky kolonial döwlet dolandyrşynyň aýrylmaz bir bölegi bolup durýardy. Ýöne men Orsiýet ala böyle aýratyn alınan bir erwet döwlet diýjek bolmaýaryn. Emma biz Rus-türkmen gatnaşyklarynyň bu döwürdäki gatnaşyklary hakyna gurrun edenimizde meniň pikirimçe hemme zatdan ozal Rus kolonial goşunlarynyň amala aşyran en gazaply iki gyrgynçylygynyň esasy pidalary näme üçin türkmenler bolup diýip oýlanmaly. Sebäbi olar beýleki Merkez Azia halklaryna garanyna türkmenler babatyna has gazaply boldular we şonuň bilen baglykda bu ýerde nähildir bir düşündürüş berilmegi zerur. Onsoň siz bilýäňizmi? Ol ýerde bir hili egin ýygyrmalar, hawa hakykatdan hem şeýle zat boldy diýen ýaly boyun alyş işaratlary boldy. Emma adamlar esasan bu barada gurrun etmek islemediler we ýeri näme şeýle zatlar bolýar ahyry diýdiler. Emma men munyň jogaby esasan şu Rus türkmen gatnaşyklaryny ýumurlamak we gowlandyrmak islegi bilen baglanyşykly bolsa gerek diýip pikir edýärin. Ýöne bu elbetde adaşdyrma bolýar. Sebäbi diýseň her näme diýilende de siz bilýäňiz Türkmenistanyň bu hili köpçülikliğin gyrgynçylygyň bolanyny hiç kim ýadyndan çykarmaz. Hatda döwlet muny boyun almasa hem ýa muny haýsydyr bir görnüşde ýatlamasa da görünüp duran zat. Bu tarih halk hakydatyny ýaşar. Onsoň geçmişde şeýle zatlaryň bolan nowaradaky islenlik ýatlama häzirki günne gowy gatnaşyk gurulmagyny päsgelçilik döretmeli däl. Siz bilýäňiz Britan hökümeti 1919-njy ýylda Hindistan eden Amristar gyrgynçylygyny ýygyderli diýen ýaly boyun alýar. Ýogsa onuň meçberi hakykatda ruslaryň Göktepede eden we köp ugurlary boýunça has elhinç diýip bilinýän gyrgynçylygyndan has kiçi. Görünüp duran zat Britaniýa bilen Hindistanyň gatnaşyklary elbetde hemişe gülýaly däl, emma bu egerde biz köplenç Hindistanaky Britan dolandyrşynyň bir bölegi bolan zorluklary hamala bolmadyk bir zat ýaly görkezjek bolsak biziň gatnaşyklarymyz has yaramaz bolardy. Biz bu meselelerde ulalyp oňalmaly we olaryň bolup geçen zatlardygyny boyun almaly. Şeýle-de biz häzirki nesilleriň ol bolan zatlar üçin günäkär däldigini boyun almaly. Olar üçin bu siz bilýäňiz bir çak gadym wagtda bolup geçen zat. Häzirki zamanyň Ruslary we Rus döwlet işgärleri 1980-nji ýyllarda edilen zatlar üçin jogapkärçilik çekmeýär. Ýöne olar elbetde bu bolan zatlaryň ilmi deriňini basyp ýatyrmak isteseler, munyň üçin jogapkär bolarlar. Ödem bu has uly bagyşlanmasy kyn iş bolar. But they are of course responsible if they for wanting to suppress scholarly inquiry into it, and that is much more difficult to forgive. Sağ olun. Türkmen medeniýeti bolşewikleriň eden gyrgynçylyklary Sowet döwrüniň repressiýasy hakynda hem dymýar.
Oku kitaplarına bolsa 1930-njy ýyllarda atylan, sürgün edilen siyasi işgärler, yazdylar, alimler hakynda hem dogry maglumat berilmeýär. Şol wagtda da rawaýaty gahrmanlaryň heýkellerini näkep ýaşlary watançylyk ruhyna ýetişdirmegiň ähmiýetini ýytalýar. Eýsem öz ýurdunyň taryhyny bilmeýän ýaşlar watançy bolup bilermi? So I do actually think, I'm going to say something in an English context is actually a bit unfashionable. I do think patriotism is important. Men bu ýerde hakykatda ingliz kontekstine o diýen döwrewap eşdilmejek bir zat aýtmakçy bolýaryn. Sebäbi men watançylyk möhümni pikir edýärin. Siz bilýäňiz, men adamlar öz watanyny söýmeli we özlerini jemgyýetiň bir bölegi hökmüne duýmaly diýip pikir edýärin. Sebäbi olaryň öz daş tüwreklerinde ýaşaýan adamlar bilen biziň haýsymyzyň nähili köp we dürli gatdaklardan gelip çykandygymyza garamazdan umumy taryhy geçmişi bar. Dogry, muny ýagny watançylygy nädip ösdürjegiň ören ynjyk mesele. Emma men ýokurdan aşağı gaýdýan we döwlet tarapyndan goldanylýan retorika bu işde dogry usul bolar öýtmeýärin. Bu ýerde ulmy barlyklaryň erkinligine ruhsat berilmeli. Siz tarihçilere döwletiň gazaply gatışmazlygyny, bu zatlary ara alyp maslahatlaşmak, çekişmek, jedelleşmek şertlerini döretmeli. Meniň öňe aýdyşmaýaly geçmişde bolan oňoýsuz we amatsız faktlary dolu basdyr üstür etmek öz özlügini, ahlak taýdynym kabul ederlik däl. Sebäbi hakykat möhüm, onuň ähmiýeti bar. Biz oňa mätäç. Biziň hakykaty onuň öz hatyrasyny hem bilmegimiz gerek. Belli bolşaýaly döwlet guruluşyna ýa-da watançylygy ösdürmäge näde derecede peýda aldygyny garamazdan hakykatyň bilinmegi zerur. Geçmiş barada hakykatyň şinni hem saklanmagy bolmagy gerek. Olaryň käbiriniň şinni hem bilinmegi zerur. Emma men her hili bolanyna hem bu hili tagallalar, basyşlar hiç wagt oňy netije berer öýdemok. Bu ýerde boljak zat näme? Taryh faktlar barada gurrunlar gizlin aşakdan ediler we dilden dile geçenine kän ýoýulmalary sezewar bolup hakykat ýüzüne uly etnigara dartgynlygy hem goşant goşup biler. Eger adamlaryň olar barada gurrun etmegi gadagan edilse, olar bu meseleler barada açyk we ýürekden gurrun edip bolan ýagdaýyny nakdan has serwet ýykynçylykly görnüşlere eýe bolar. Hawa siziň bilişiňiz ýaly bolşewikler döwrü baradaky problema islenlik görnüşdäki häzirki zaman milli retorik üçin bulaşyk, hususan onuň türkmen görnüşi ören garjaşyk. Bu döwürde Han Yomutski, Seyitmurat Öwezbaýew ýaly ýerki medeni işlerde uly rol oýnan, emma soň Stalin döwrüne atylan we basylan hakykatdan hem gaty möhüm şahslar bar. Olar bu döwürde türkmen kimliginiň nähildir bir birleşen manysynyň döredilmegine kömek etdi. Olar barada aýdaly alagada ruslaryň pidalary bolan türkmen watançylary hökmüne oýlansak, bu o diýen dogry bolmaz. Sebäbi diýsen, mysal üçin aýtsak, Han Yomutski Paşa Russiýasynyň ıgrarly raýatydy. Seyitmurat Öwezbaýew bolsa Paşa Russiýasynyň goşun ofitseridy. Olaryň ikisi hem ýerki ýyllarda haçan bolşewikler ýerli hyzmatdaşlary mätäç bolany bolşewikler bilen işlemek isleýärdi. Bu ýerde bolanda hakykatda Sowet siýasatynyň içinde bolup geçen käbir üýtgeşmeleri bilen bagly. Emma bu çylsyrmlyklar adamlaryň öwrenmeli, bilmeli we düşünmeli zatlar bolup durýar. Siz bilýäňiz, geçmişde adamlar köplenç ören kyn we çylsyrmly ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz boldy. Siz bu hili ýagdaýda aňsa seçik edip biljeňizi bilmeýärsiňiz. Meniň pikirimçe adamlaryň bu zatlary bilmegi möhüm. Onsoň hawa bu zatlara has töwerekleýin ähli taraplaryny we çylsyrmlyklaryny nazara alyp giňişleýin, baha bermeli. Şonda eger bilseňiz, bu adamlary ýöneköý bilkasdan arassalanyny meňzeýän galp retorika bilen doýranyňdan hakykatda has köp watançy etmäge kömek edip bilerdi. Öwezbaýew meniň üçin hakykatdan hem görnükli şahsiýet. Ilki Rus kolonizatorlar üçin işlemegi, soň Sowet rejimi bilen işlemegi hem onuň görnükliligini kemeltmeýär. Ol ýokary derejede bilim alan we aşa akylly adam bolupdyr. Häzirki zaman Türkmenistanyny ol adamlaryň bilmeli, tanap goýmaly insanlaryndan bolsa gerek. He's the sort of person that, people should know about in modern Turkmenistan. Dr. Morrison, soňky soragymyz. Siz häzir tarihlaryny özleriçe täzeden ýazmaga çalışýan postsovet halklarynyň gelýän 5-10 ýyldaky durumuny nähili gödeňine getirýärsiňiz? Bu ýurtlar häzirki geçiş döwründen sagaman gowy geçip bilerlermi? So, can these countries survive the current transition? I think in principle, yes, they can. Bu ýurtlar häzirki geçiş döwründen sagaman geçip bilerlermi? Meniň pikirimçe, prinsipde hawa olar muny başarar. Häzirki pursatda Merkaz ýurtlaryna awanyp biljek iň uly howp belkide hakykatda bolaryndan bolmagy ýakyn. Meniň çakma göre Hytaýyň bu sebäpde ýaýwanlanmak ähtimallygy bilen bagly. Emma iň uly howp hatar hakykatda daşky gurşaw meseleleri bolup, bu mesele suw serişdeleri bilen baglanşykly. Meniň
Meniň pikirimçe bu gowşoklugyň eň uly we olaryň arasyna mümkin bolan çakmışyklaryň döräp biljek ýeri bolup durýar. Emma olaryň sosial guruluşlaryny we beýlekleri gezeklerine belki de bu meniň hakykatda aşa optimistligimdendir. Sebäbi men Gazagystanyň Merkez Aziýa ýurtlarynyň arasyna ykdysat taýdan iň güllä ýurtda köp wagt ýaşadym we dogrusy haýran galdym. Bu hakykatdan şeýle. Men gelecek barada optimist. Sebäbi bu ýurtlaryň ýaş we bilýäňiz näme köp wagtda hakykatdan ören gowy bilinmerilen ilatlary var. Meniň pikirimçe olarda içerki sosial raýdaşlygyň ören berk baglanyşyklary bar. Men olaryň ören baý medeni mirasy bar we olar muňa Sowet döwrüne düşünüp bilişlerini garanyna has gowy düşünüp başladylar diýip pikir edýärin. Emma bu ýerde Sowetdäki dürli ýurtlara seretseň olaryň arasyna tapawdy, dürli ýagdaýlar hem görýärsiň. Men Täjikistan babatyna has pessimist. Sebäbi bu ýurdun hökümeti ören korrumpirlenen we netijede ýaş täjikler üçin öz ýurtlaryna döredilen mümkinçilik gaty az. Sebäbi bu ýurt esasan kleptokrasiýa bolup durýar. Türkmenistan hem şuňa meňdeş. Men bu ýurt babatda hem gysga möhletde gaty optimist däl. Ýöne kim bilýär, dogrusy men Türkmenistan boýunça düýpden ekspert däl. Emma özümne galan täsirleri aýtsam, häzirki rejim repressiw bolup durýar. Ýöne hakykatda azyk narhlary ýa-da suw ýetmezçiligi ýa-da şuňa meňdeş bir zat bilen baglanyşykly edil häzirki wagtda bolmaýan ýaly hem bolsa, gazyň bahasynyň gaty peselmegi bilen käbir derejede gaty näzik we haýsydyr bir derejede gazaply sarskyny hakykatdan bir netijeli syýasy ýetgüşlügi getirip biler. Kırgızstan maradaýdylaryna Kırgızstan beýleki Merkez Aziýa ýurtlaryna garana hemişe has liberal ýurt boldy. Mundan başga elbetde bu syýasy taýdanam durnuksyz ýurt bolup durýar. Emma siz bilýäňiz Kırgızstanyň ören köp ýaş talantly adamlar çykýar. Gazagystanyň hem hususan Özbegistanyň soňky bir näçe ýylda ören umytlandyrjy alamatlar peýda boldy. Meniň pikirimçe olar Kerimow döwrüniň repressiýasyndan daşlaşýar. Diýjek bolýanym, men ol ýerde eswat we hakyky demokratiýanyň düýüp tutuşuny görmeýärin. Ýöne olar iň azyndan öz berip biljek bilimlerini liberallaşdyryp bilerdiler. Meniň pikirimçe bular ören ýagty gelejegi bolup biljek ýerler. Egerde 1991-nji ýyl ýatdysak, men bir ýagdaýa adamlaryň hususan Günwatar jurnalistlarynyň we Günwatardaky syýasaty öwrenjileriň Merkez Aziýa barada eden çaklamalaryny hemişe dolanyp durýaryn. Olaryň çak eden zatlarynyň hataryny ykdysat taýdan çagşamak we daşky gurşagyň juda ýaramadlaşmak ähtimallygy hem bardy. Olaryň tas ählisi diýen ýaly bu sebäpde gazaply etnik çakmışyklaryň dörejekdigini, köp zorlukly hadisanyň boljakdygyny, şeýle-de bu ýerde uruş barynyň turjagyny çak etdi. Emma tersine, men bu aýdylan zatlaryň nä derejede az bolanyny gördüm. Dogry, Täjikistana raýa turşy boldy. Oşda Kırgızstana zorlukly çakmışyklar boldy. Ýöne bular siňe seretsen kadadan çykma bolup görünýär, düzgün kada bolup görünmeýär. Egerde biz muny başga regionlar, Günorta Aziýa bilen deňeşdirsek, Merkez Aziýa hakykatda ören parahat sebit bolup görünýär. Gazagystanda meni bir fakt gaty haýran galdyrdy. Bilşiňiz ýaly, men bu ýerde 3,5 ýyl ýaşadym. Bu 20-nji asyrda ören agyr travmalar başdan geçiren sebit. Gazag ilatynyň 40% Staliniň kollektiwleşdirmesi we açlyk esasyna gyryldy. Ýöne mundan öň 1916-njy ýylda bolan gozgolanyň soňky agyr netijeleri seredilenine olar hakykatdan hem gazaklar bilen ruslaryň arasynda bolan erwet etnigara çakmışyklar boldy. Şeýle-de sizde bu sebitiň Rus kolonial taryhy var. Sizin aýylganç ekologiýa daşky gurşagy mirasyňyz hem bar. Olar Aral deňizini guradýar. Semipalitinsk poligonu hem üstesine ýurdun demir gazygyna lagerler Stalin döwrüne ilatyň adynyň 3den biriniň deportasiýa edilen ýa gulag diýip adalan türmelerde tutulukda saklanan ýerleri. Bu ören agyr, lap geçmiş. Ýöne muňa baramazdan men bu ýerde ýaşamyny bilýäňizmi? Şol agyr ýagdaýlardan soň bu ýerde hakykatda ören adam kärçilikli we çydamly ýaşaýjylaryň bir-biri bilen gowy gatnaşýan jemgyýetiniň dörenligine şaýat boldum. Şu hilizatlar meni köp umytlandyrdy. Men umuman Merkez Aziýa hakynda gurrun edýärin. Aýratyn alynan Türkmenistan barada gurrun etmeýärin. Sebäbi men ol barada az zat bilýärin. I'm talking about Central Asia as a whole and not about Turkmenistan in particular because I know much less about that. But Hormatly dinleyijiler, siz Angliýaly professor, tarihçi Alexander Morrison bilen geçiren söhbetdaşlygymyzy dinlediňiz. Eýsem, bu söhbetdaşlykda aýdylan pikirler boýunça size nähili pikir garaýşlar bar. Bize pikirleriňizi, belliklerinizi, tekliplerinizi ýazmaňyza garaşýarys.